Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Birleşen Milletler Guramasının Adam Hukuklary baradaky komiteti Türkmenistanyň jurnalist Oğul Sapar Muradowanyň öldürilmegine we gynalmagyna jogapkärligi barada höküm çykardy diýip Open Society Foundations ýagny açyk jemgyýet guramasy habar berýär. Birleşen Milletler Guramasının Adam Hukuklary baradaky komiteti Oğul Sapar Muradowanyň adalatsyz sud edilmeginden soň türmede gynalmagyna we helak bolmagyna bu ýurtdaky hökümetiň jogapkärligi barada höküm çykardy. Jurnalist we adam hukuklary boýunça aktivist 2006-njy ýylyň sentýabrynda türmede aradan çykypdy diýilip 2 awgustda Agdalyan Guramanyň web saytynda habar berildi. Muradowa Türkmenistan Helsinki Guramasyny döredenleriň we onuň agdalarynyň biri bolup, şeýle-dol Azat Ýewropa Azatlyk Radiosunyň türkmen gullugy bilen hyzmatdaşlyk edýärdi. Ol adam hukuklary boýunça alyp baran işi sebäpli 2006-njy ýylyň iýun aýynda tutsak edildi. Şonda onuň dogany Sapar Durdu Hajiýew we beýleki aktivist Anna Gurban Amanylyjew dagy hem tutsak edilipdi. Halkara guramalarynyň habar bermegine görä olar başda çalçylykda guman edilip, soň ýaral saklamak ýaly aýplamalar bilen ýapyk gapylaryň aňyrsynda sud edildi. 2 saat dowam eden toslama sud dinlenişinden soňra 58 ýaşynaky Muradowa 6 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilipdi. Şonun bir aý çemesi soň Muradowanyň maşgalasy özleriniň goňşusyndan jurnalistiň aradan çykandygyny bilip galýar. Muradowanyň tenindäki alamatlar şoltanda onuň maňlaýyndaky uly kesek boğulandygyny işaret edýän boýnundaky gara tegmeli, bir elindäki 3 ýara çiş we gan öýmeler onuň zorluk bilen öldürilendigini görkezýär. Ýöne türkmen häkimetleri Muradowanyň ölüminiň sebäplerini derňemedi we onuň tebii sebäplerden aradan çykandygyny öňe sürdi. Ýa-ni ýakynda türkmen hökümeti derňewler barada hiç ýyly maglumat bermeden Muradowanyň ölüminiň derňelendigini aýtdy we onuň öz janyna kassedendigini öňe sürdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary baradaky komiteti özüniň 2018-nji ýylyň 6-njy aprelinde çykaran kararynda Hajiýewiň we Muradowanyň işi babatynda Türkmenistanyň özüni alyp barşyny ýiti ýazardy. Şonda komitet Türkmenistanyň hökümetiniň Muradowany jurnalistika we adam hukuklary babatynda alyp baran işi üçin eden etdilikli tutsak edendigine, jurnalistiň türmede helak bolmagy we onuň gynalanydygy baradaky gürrüňler dogrusunda netijeli derňewleri geçirmendigini aýtdy. Şeýle-de adam hukuklary baradaky komitet Türkmen hökümetiniň Muradowanyň helak bolmagy barada hiç bir maglumat berip bilmezliginiň onuň dogany Anna Durdu Hajiýewiň gam, gussa we psikologik stres çekmegine sebäp bolandygyny hem belledi. Şonda komitet öz çykaran netijesinde Türkmen hökümetini Muradowanyň maşgalasynyň çeken ziýanlaryny dolu tölemäge, şoltanda eger derur bolsa garaşsyz komissiýa tarapyndan jurnaliste näme bolandygy barada adalatly we operativ derňewi geçirmäge çagyrdy. Şeýle-de onu Türkmen hökümetine Muradowanyň awraýyny dikeltmek üçin ädimleri ätmäge çağırş edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary baradaky komitetiniň çykaran kararyna laýyklykda Türkmenistan Muradowanyň maşgalasyna öz derňewleri barada dolu hasabat şolsanda sud boýunça geçirilen saglyk barlyklaryny, sud protokollarynyň kopiýalaryny, nusolaryny we sudyň çykaran kararyny bermeli. Jurnalist Muradowanyň işi baradaky şikaýet arzasyny açyk jemgyýet adalat inisiatiwasy guramasy Anna Durdu Hajiýewiň adyndan Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary komitetine tapşyrdy. Hajiýew meniň aradan çykan doganym üçin gussaly ýeňiş diýip komitetiň çykaran kararyny gowy garşy aldy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlaň.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Daşowdyň etraplaryny we owa ýerlerini günnüz elektrik togu we gaz kesilýär. Soňky bir aýyň dowamynda Daşowdy welaýatynyň Saparmurat Niýazow Gurban Sultan eje Göregli Boldumsaz etraplarynyň merkezlerini we owalaryny günüň dowamynda elektrik togu hemde tebii gaz öpdünçüligi ýygy-ýygydan kesilýär. Bu barada Azatlygyň welaýatdaky habarçysy 3 awgustda habar berdi. Tomusda gaz kesilse oňuşda bolar, nahara odun ýakyp daşardaky ojoklarda bişirip bilýär. Ýöne elektrik bolmasa ıssyda agyr düşýär diýip, ýerli ýaşaýjylaryň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Tok bolmasa halaziniklerdäki bir topar pul çykaryp satyn alan azyk haritlarymyz esasan süýt önümleri zaýalanýar, soňra zyňmaga mejbur bolýar diýip beýleki bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň en çemesiniň sözlerine görä elektrik we gaz edaralary agzalýan etraplarda energiýa üpçünçüliginiň günüň dowamyny kesilmegini gysha taýýarlyk işleri bilen düşündirýärler. Azatlygyň habarçysy gazlary kesilen sebitlerdäki çetki owalar aýlanyp gysha taýýarlyk diýilýän çäreleriň alınıp barlyşy bilen gyzyklandy. Meniň özüm gazlary kesilýän iň çetki owalara da aýlanyp gysha görülýän taýýarlyga duşmadym. Ol owalarda elektrosetiň we etrap gaz guruluşyk edaralarynyň işgärleriniň ýekejesine de sataşmadym. Gysha görülýän taýýarlygy bahanalap togu we gazy ýerden sagat 10-na kesýärler. Soňra akşam sagat 6-da täzeden berip başlaýarlar. Soňky bir aý bäri şu ýagdaý gaýtalanýar diýip Azatlygyň habarçysy belledi. Ol ýagdaýlary içgine öwrünmek üçin bu edaralaryň uly inženerleri bilen söhbetdeş bolanyny gurrun berdi. Uly inženerler owalaryň tog üpçünçüligine näsalyk ýüze çykanyna etraplaryň elektroset edaralaryna zerur ähtiýaç şaýlaryň ýokdugyny aýdýarlar. Olar ýokurdan gyşda tog kesilmesin diýip tapşyrýarlar, berýän zatlary ýok. Owalardaky we etrap merkezlerindäki transformatorlaryň ýagyny hem edara işgärleriniň aýlygyndan tutup täzeledik diýerler. Inženerleriň aýtmagyna görä welaýatdaky başlyk pul bermedik işgäriň işden boşadyljakdygyny aýdan soň işgärler sesini çykarman beripdirler diýip Azatlygyň habarçysy belledi. Azatlygyň habarçysynyň inženerlere salgylanyp gurrun bermegine görä elektrik deskalaryny gysha çenli awat tygyşytlamak üçin üpçünçüligi ara kesme berilýär. Etrap merkezlerine tok 2 sagat kesilip 2 sagat berilýär. Owa ýerlerine 10-18 aralygyna tok kesilýär diýip Azatlygyň habarçysy elektrik tok üpçünçüligindäki bökdönçligiň dowamlylygyny aýdyňlaşdyrdy. Onun sözlerine göre gaz edaralarynyň işgärleri hakykatdan hem gysha taýýarlyk işleriniň alınıp barlyanyny aýdýarlar. Ýöne olar anyk haýsy ýerlerde remont işleriniň edilýändigini aýdyp bilmeýärler. Elektrik togunyň we tebii gazyň üpçünçüligine Daşowdyň Saparmurat Niýazow Gurban Sultan eje Göregli we Boldumsaz etraplaryna hemde olara degişli owalarda döreýän ara kesme barada ýurdun köpçülikleýin maglumat serişdelerine öňünden maglumat berilmeýär. Türkmenistanda sosial ýeňillikler ýagny elektrik togu, gaz we suw 1993-nji ýyldan 2017-nji ýyla çenli ilata mugut berilýärdi. Geçen ýylyň oktýabr aýyna geçirilen ýaşullar maslahatyna mugut sosial ýeňillikleriň 2017-nji ýylyň 1-nji noýabryndan başlap dol ýatyrylmagy kararlaşdyryldy. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosyna dinleýijilerden gelýän maglumatlarda daşar ýurtlarda okuyan we mundan beýlek bilim almak isleýän türkmenistanly ýaşlaryň okuw töleglerini geçirmekde çekýän kynçylyklarynyň dowam edýänligi aýdylýar. Redaksiýanyň adyna gelen hatlaryň birinde Orsiýetiň medisina universitetlerine girmek üçin synagdan geçen ýaşlaryň en çemesiniň indi okuw tölegini geçirip bilmän galýanlygy aýdylýar. Russiýanyň köp sanly lokmançylyk ýokary okuw jaýlaryna okuwa girýän türkmen ýaşlarynyň köpüsi synaglardan üstünlikli geçseler-de 1 ýyllyk tölegini öňünden töläp bilmän biýalaç ýygyna gaýtmaly boldular diýip okujymyz ýazýar. Maglumatda beýleki döwletlerden gelen ýaşlaryň okuw tölegini geçirmek üçin zerur kagylaryň berilen wadyna öz ýurtlarynyň bank üstü bilen töleglerini geçirýän wagtynda Türkmenistandan uğradylan pullaryň geçmänligi bellenýär.
Okuw jaýlarynda tölek kagyzy berilen güni türkmen ýaşlaryndan başga okuwa gerenleriň hemmesi banka gidipdirler. Türkmenler bolsa näme ederini bilmän tölek möhleti gutarýança özlerini oda köze urup bary bir alaç tapman ýene-de Türkmenistana gaýdyp gelmeli boldular diýip dinleýijimiz belledi. Şeýle-de dinleýijimiz daşary ýurt pulllarynda ketgitlenen tölegiň maddi taýdan hem Türkmenistanlylar üçin agram salýanlygyny öňse çeker. Ýaşlaryň köpüsi üçin summasy azyndan 2,5 milyon Amerikan dollaryna barabar. Häzir Türkmenistandan şunça puly dollarda tapçak bolsaň türkmen pulunda 42,5 milyon manada ýetýär. Sebebi häzir 1 dollaryň gara bazardaky bahasy 17 manatdan az däl diýip dinleýijimiz belliyär. Ol 3 awgust azatlygy ugradan bu hatynda meseleni gozgamagy soraýar. Redaksiýa goşan bu hatda ortaýatyň ýokary okuw jaýlaryna girmekçi bolan türkmenistanly ýaşlaryň pul geçirmegine bäsgil döreden anyk bökdünçlükleri barada jekmejek maglumat berilmendir. Emma mundan öň ortaýatda Belarusda, Täjikistanda we ýene bir näçe ýurtda bilim alýan türkmenistanly studentlaryň okuw tölegleriniň Türkmenistanyň döwlet banklarynyň üstü bilen wagtynda geçmänligi we şu sebäpden studentlaryň ençemesiniň okuwdan çykarylmak howpuna duçar bolanlygy habar berilipdi. Aprel aýynyň başynda Belarusyň Döwlet Medisina Uniwersitetinde okaýan türkmen talipleri Türkmenistandan döwlet banklarynyň üstünden fevral aýynda geçirilen tölegleriň geçmänligini we şu sebäpden özlerine okuwdan çykarylmak howpyny awanýanlygyny habar beripdi. Türkmenistandan bank üstü bilen fevral aýynda we martyň başynda uğradylan puluň okuw jaýlaryna barmanlygyny may aýynda ortaýatda okaýan türkmenistanlylar hem habar beripdi. Şeýle-de Tatarstanda 32 sanly türkmenistanly studenta tölegiň geçmänligi sebäpli okuwdan çykarylmak howpyny awanýanlygy ma'lum bolupdy. Şeýle-de soňky döwürde tölegleriň geçmänligi sebäpli okuwdan çykarylan ýaşlaryň Türkmenistana dolanyp barýanlygy, emma Türkmenistanyň banklarynyň raýatlaryň geçmedik töleglerini ýygyna bermeýänligi barada maglumatlar bar. Türkmenistanda ýylda 100 000 çemesi okuwçy mektebi tamamlaýar. Ýurduň öz ýokary okuw jaýlaryna ýylda 8 000-den sähil gowrak adam kabul edilýär. Ýurduň daşynda okaýan türkmenistanlylaryň sany barada anyk maglumat ýok. Ýangy ýakynda Gündoğar.org websaýty türkmenistanlylaryň okuwa iň köp barýan bir näçe ýurduň resmi statistikasyna salgylanyp käbir maglumatlary çap edipdir. Olara laýyklykda 2017-nji we 2018-nji ýyllarda Türkiýanyň ýokary okuw jaýlarynda Türkmenistandan 12.247, ortaýatda 15.000, Belarusda 8.000, Ukrainada 4,5 milyon we Gazakstanda 1.400 adamyň bilim alýanlygy aýdylýar. Şeýle-de daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda ýylda azyndan 55 milyon adamyň okaýanlygy habar berilýär. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna giren student gyýlar ýurtdan göýberilmeýär. Täze okuw ýylynyň başlamagyna az salym alanda daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna bilim almagy hak gazanan käbir ýaşlaryň, laýtada gyýlaryň okuwy barýarka Aşgabatyň aeroportuna ýygyna gaýtarylýany baradaky habarlar gelmäge dowam edýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny we sesiniň hem üýtgödülmegini sorap Azatlyk Radiosy bilen Aşgabatdan habarlaşan bir dinleýijimiziň aýtmagyna görä, bir kunlukda Türkiýe okumaga barýan dogonyň 2 sany gyýynam migrasiýa gulunyň işgärleri gyýlaryň daşary ýurtlara okuwa iýerilmeli däli barada ýokardan buyruk bar diýip ýygyna gaýtarypdyr. Gyzlary daşary ýurtda okumak bolanok diýip aýtýarlar diýeşler. Bir jigsiňe geçiripdir, birinji kursdan ikinji kursa gidip barýardy. Galan şu wagt okuwy taýlanıp gelip oturan gyzlar hiç çäkini geçiren okdy. Daşary ýurtda okumak bolanok gyzlarymyza diýerler, geçiren oklar diýip gyzlar şuman. Okumak üçin gelir olar. Başgalar üçin gelenmi? Diýip Aşgabatly dinleýijimiz Azatlyk Radiosyna aýdýar. Türkiýe gelenden soň Azatlyk Radiosy bilen anonim ýagdaýda gurulmuşda bolan student gyzam ýokarda agdalýan ýagdaýy özüniň şaýatlyk edenligini aýdýar. Aşgabatyň aeroportunda men ýanymda Türkiýanyň dürli universitetlerine okumak üçin barýan 7 sany gyz bardy. Olardan 2 sanysy daşowly, 3 sanysy marly, ýene biri lewaply we beýleksem Aşgabatlydy. Men olar bilen migrasiýanyň barlygyndan ol tanışdym. Olar
menden Türkiýede okumaň şertlerini soradylar we oturup gowgurrun etdik. Hemmesi gaty gowýdylardy. Soň barlygydan geçmek üçin nowata duranmazda biziň öňümüzdäki okumaga barýan iki gyzy geçirmän gyzyna gaýtardylar. Soň migrasiýanyň işgärleri menem geçirmejek bolup gaty azar berdiler. Bu gyzlary gyzyna düşürüp nire we näme üçin alyp barýan? Gyzlaň daşary ýurtda okumagy bolanok. Mundan habaryň ýokmy? Sen näme ýokardan berilen buýrugy garşy gelýänmi? Ýa-da äsgermejek bolýanmy? Ikinji kursa geçeňde näme? Senem göýörmers isletek. Hana bir gara çekil we bir salym garaş diýip migrasiýanyň işgärleri maňa haýwat atdylar. Soň aeroportda meni urodýan doganym tanış bilişlerine jaň edip zordan meni geçirdi. Ýöne ýanky gyýlary welin göýbermediler diýip Türkiýede okayan türkmen student gyzy Aşgabatyň aeroportuna başyndan geçirenleriniň we şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berýär. Gepin gerdişine görä aýtmaly bolsa, Türkmenistan her bir raýatyň hereket azatlygyny, öz ýurdunyň daşyna çykmak we ýaşajak, işlejek, okajak ýerini taýlamak boýunça hukuklaryny kanun taýdan berjäy edýändigini ýygydan gaýtalap gelýär. Hatda bu barada iň soňky gezek şu ýylyň 7-nji maýyna Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynda Guramanyň Adam Hukuklar Geňeşiniň ähli umumy syny boýunça işi toparynyň öňünde Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň resmi wekili çykyş edipdi. Muňa garamazdan Türkmenistan halkara guramalaryň ýaýradýan ýyllyk hasawatlaryna adam hukuklary babatyna dünýäde iň yaramaz orunlary eýelep gelýär. Azatlyk radiosynyň ähli synançygyna garamazdan raýatlaryň Aşgabatyň aeroportuna başdan geçirýän kynçylyklary barada degişli türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir maglumat almagam başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Efirde habarlar günneligi bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistanyň şu gün 3-nji awgustda moğolumlaryň awgust maslahaty başlandy we bu gede onuň gurbanlygy gawat gelýänligi üçin awgustyň ayagyndan başyna süýşürilenligi we howanyň aşa kızgın günlerine gawat gelip halkän kynçylyk döredenligi habar berilýär. Aýdylmagyna görä etrap merkezlerine geçirilen maslahaty Owa şäher mekdepleriniň her birinden moğolumlaryň 25%-iniň gatnaşmagy talap edilýär. Soňra etrap maslahatyna gatnaşan moğolumlaryň 25%-i welayet maslahatyna gatnaşmaly. Moğolumlaryň için Näkçeşmäniň maglumatyna görä bu gezek etraplardaky maslahatlar 2 gün näherli 3 gün dowam edýär we welayetlerde geçirilen maslahatlar hem üstüne goşsaň 5 güni uzaýar. Umuman alnanda bolsa bu ýylky awgust maslahaty moğolumlaryň uly böleginiň adyndan bir hepde wagtyny alar diýip çeşme aýtdy. Moğolumlaryň amaly maslahat diýilip atlandyrylýan ýyllyk ýygnançyga her ýyl gatnaşýan 2 moğolumyň bir-birinden habarsyz aýratynlykda gurrun bermeklerine görä olara her ýyl häzirki ýöredilýän döwlet siýasaty, türkmen biliminiň ýeten derejeleri, her ýyl okuw ýerýän ýaşlaryň sany barada resmi mediada ilgiderli gaýtalanýan zatlar gurrun berilýär. Şeýlekem olara öňünden bu temalardan özleriniň hem çykyş etmäge taýýarlanmalylygy aýdylýar. Tarih, dil we edebiýat moğolumlary bolsa adatça her ýyl döwlet dostlarynyň adyndan çap edilýän kitaplary ara alyp maslahatlaşýarlar we olar haýsy sapaklarda nähil ulanmalylygy hakynda tejribe alýarlar. Bu ýyl şol kitaplaryň beýleki sapaklarda hem has giňden ulanylmagynyň maslahat berilmegine garaşylýar. Sebäbi prezidentiň adyndan çap edilýän kitaplaryň temalary ören giň diýip Bilim ministrligine çeşme aýtdy. Azatlygyň Balkan welaýatyna kawarçysy bilen anonim şertde urlaşan moğolumlaryň aýtmaklaryna görä, bu maslahat uzak aralykdan etrap ýerlerine gelmeli adamlar üçin her ýyl uly kynçylyk döredýär. Mysal üçin Türkmenbaşy etrawyna degişli bolan Guýmat, Gökdere owalaryndan etrap merkezine gelmek üçin adyndan 350-400 kilometr ýol geçmeli. Ýa-da bolmasa Bereket etrawynyň uzak owalaryny işleýän moğolumlar hem maslahata gelmek üçin adyndan 300 kilometr ýol geçmeli. Elbetde bu diňe Balkan welaýatynyň moğolumlaryna degişli kynçylyk däl. Azatlyk bilen anonim şertde urlaşan moğolumlar bu maslahatyň ziýanyndan başga peýdasynyň ýokdugyny öňe sürýärler. Birinciden maslahatda moğolumlara telradioda, gazetlerde lenji çykarylýan zatlardan başga hiç bir täze aýdylanok we bu diňe wagt ýitirmek bolup durýar. Ikinciden döwlet maslahaty çagyrylýan adamlaryň çykdazy harajatlaryny çekmeýär. Bu moğolumlar üçin goşmaça çykdazy bolýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran moğolum aýtdy. Onun pikirçe ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar moğolumlar hem aýap goýmaýar we bu hili boş maslahatlar olalam işe ihlasy azalan moğolumlary haslap geçirýär. Egerde maslahat geçirmeýän oňmaýan bolsalar mektep ýolbaşçylaryny çagyrtynlar. Olaram gelip biz bilen gurrun etsin. Galan işi bolsa okuw programmasy boýunça dowam edeli. Ya üýtgeşlik bar bolsa ýazmaçy bersinler. Ýöne bizi bu horlukdan diýinirsinler. Bu köp moğolumyň içindäki arzugy diýip azatlygyň habarçysy bilen gurlaşan Balkanly moğolum aýtdy.
Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabat şäheriniň Çoğullydaky polisiýanyň ýol uduçylyk gullugynyň idara jaýynyň howlusyna ýygnanan hususy awtologlaryň sanyny tanardan agdyk gelýär. Çoğullydaky polisiýanyň ýol uduçylyk gullugynyň idara jaýynyň howlusynda ýygnanan hususy awtologlaryň sany 100den hem agdykdyr diýip, kärendesine alyp türýän awtologny aldyran, özüni meret diýip tanışdyran Aşgabatda sürüji aýdýar. Soňky 2 güniň dowamynda sürüjiler saklap, awtologlaryny ellerinden almak çäresi has hem mewjapdyr. Aşgabatyň özünde hem onuň daş töwereklerinde hem könelşen awtologlary hem goýy renkli bolan awtologlary hem saklap artarap başlapdyrlar. Äne öň ýolunda Aşgabatdan bagara barýan ýoluň çatyrygynda oğullarça awtoloklaryň saklanyp durandygyna ol şahyat bolupdyr. Onuň aýtmagyna görä özünde hususy awtolog ýok. Işçilik sebäpli awtolog edilmekden güzeran maýlap bilmän hususy awtologlardan birini krena alyp ýola çygatnadyp gündelik çörek pulum gazanýardym. Emma bir aý mundan ozal prezidentiň karary bilen diýip kärendesine berilen awtologlary polisiýanyň ýol uduçylyk gullugynyň işgärleri şäherde saklap, olary Çoğullydaky polisiýanyň edara jaýynyň howlusyna salyp başladylar. Ýüzlerçe sürüjiler bilen birlikde men hem şol jerime düşürildim. Inden bir aý golay wagt berdi, tölemeli jerimen töläp bilmän awtolog alyp bilemok. Awtolog ýeti hem ýarawsyzrak adam bolup, ol hem özi işläp bilmenden soňra hususy awtologny kärendesine berip güzeran aýlap oturan bir adam. Onda da artyk maçful bolmanan soňra ol hem awtologyň jerimesini töläp, awtologny meniň alyp bermegime garaşýar. Jerimeniň bahasy bolsa awtolog eýeti üçinem, kärendesine alyp sürýän sürüji üçinem hersine 600 manat aralygynda. Şeýle pul bolsa meniň aňrymda ýok. Öz ýakyn hosaryň bolmasa kesek sürüjä anan çatynyň berilmegi gadagan edileli bäri biz kösenip ýörüs. Anan çaty bolmadyklaryň bolsa häzir elinden awtologny alyp jerime tölemäge mejbur edýärler. Hem de ýakynyň bolmasa awtologyny inanmaklygy berk gödäwçiligi ýola goýýarlar. Bu bolsa müňlerçe adamlar gadan çeşmesinden kesýär. Başga edere iş bolmasa bir ýol bilen çörek pul gazanmalaky. Anha Türkmenistanlylaryň esasan bolsa Aşgabatlaryň gadan çeşmesi hem awtologlar kärendesine alyp işlemekdi. Emma bu gadan çeşmemizden kestiler diýip ýaşaýjy aýdýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä kärendesine awtology bermek üçin anan çatyny bermeklik düýbünden gadagan. Şol sebäpli güzeran üçin kärendesine awtolog alyp türýärleri köçede saklap, olary anyklamak polisiýanyň ýol uduçylyk gullugynyň işgärleri üçin aňsat. Olaryň ýanynda salgyt gullugynyň işgärleri hem bar we olar sürüjileri saklamakda bilelikde hereket edýärler. Kärendesine awtolog alyp onuň bilen güzeran aýlayan sürüjiler awtologlarynyň beceriş awatlaýyş işleri, ätýaşlyk şaýlar üçin hem her hepde de diýenýäli çykdajak alýarlar. Emma bu gadamjymyzdan kestiler. Käşkämir ilaty iş bilen üpçün etdiler. Ol hem ýok, ilaty diňe gysýarlar. Nireden çörek pulu tapsaň, şol ýeri hem ýapmak bilen bolýarlar diýip meret janygyýar. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.